Yurdumyzyň çar küncünde bolşýaly hormatly prezidentimizin hususy ulgama berýän ýygyderli gollagy bu wagtda telekeşler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler Liwa polatynda da aýdyň beýan tapýar. Olaryň kataryna Çerjoy Tranyň şäherindäki Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeşler birleşmesiniň agdasy hepdelik haryt nişanly peýnir önümçiligini hem görkezmek bolar. Hususy önümçilikde öndürilen ýokarky ýyly önümler şunkun welaýatyň etrap bir şäherleriniň sowda nokatlarynyň oğullar çatyna uradylýar. Munyň öýde bolsa dükanlarymyzda, ak bazarlarymyzda azyk bolşunyň döredilmeginde hususiýetçileriň münasip goşandydyr. Büýük kärhanada kämil enzamlar oturdulyp, geljekde önümçiligiň geriminiň hasla giňildirilmegine garaşylýar. Önümçilikde bir gece gündüýüň dowamyny bir tonnadan gowrak sygyr süýdi gaýtadan işlenip, peýniriň duýuly hemde abwerd ady bilen taýýarlanylýan görnüşler öndürilýär. Teknologi taleplerine aýakda işleri sadaşly ýoly bolan bu önümçilikde her tonnadan 96 kilogram ýokary derejeli peýnir önüm alınýar. Önümçilik üçin gerek bolan sygyr süýdi esasan şahsy hojalyklardan satyn alynıp, hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Bu işler kärhananyň barlykhana şertlerini kämil enzamlaryň kömegi arkaly ýerine ýetirilýär. Hususy önümçiligiň agly işgärleriniň esli zamanamyzda telekeşler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler ýygyderli döwlet gollalary üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy hem-de arka dagly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny aýdýarlar.